Kerim ve Resulullah ve Allah Teala'nın rızayetinden çürüyüm yoğurttu. Emma geleyliğin Ramazan ayın gurrunu. İnşallah evvelena evdaki hefte sirat celesami ta'til etmeli olacak, bir iki hefte Ramazan ayetçeliği hanceramize istirahat vermeli olacak. Birimi gurrunları, vaazları kemmeli olacak ta Kur'an-ı Kerim Ramazan ayda Allah kökleme bilen inşallah hatim şerif okulur yani. Evdaki hefte ta'til, anarki heftede Ramazan ayı direye ve Ramazan ayının içinde de önkü bernama her cumğa gecelerinde mesele fıkıh Hanefi'den aydart inşallah. Emma gayrat edin, özümüz hemmeniz içerliğiniz bilen Ramazan ayı gelenine. Deslap selerlik vakti. İnşallah turammoyunuz havluqmancık dehret kılıp gayrat edin, bu 2 rekat namaz okuyun. Näme namaz? Nefil namaz. O vakti okulan namaz teheccüd namaz hesap bolýandyr. Teheccüd namaz Allah bilen benden arasında bir perdede galýanlardyr. Durşuna nurdur. Havluqmancık okuyun. Hasta secde baraňyzda havluqmancık ýatyň. 3 aýdyň, 5 aýdyň, 10 aýdyň, 100 aýdyň, näçe aýtsaňyz aýdyň. Peygamberimiz käde secdede ýatýanmyşdyk. Bir Suriye Bakara okulyanca, yani 2 saat bolýar. Bir Suriye Bakara okulyanca, yani 2 saat bolýar. O jere olmasa da 5, 10, hi bolman 3 göde havluqmancık secdede. O ham selallik wagt selallik ipduğun, çay ipduğun, yani harın menen selallik menen bolduğun adam bir gurruna güýmense haberdar bolun, gıybata baramaýlyň. Hala içerlemiz bilen bolsun, hala doğanlarınız bilen bolsun, hala oğulgyz bilen bolsun, erhili bilen bolsun. Onu agdamak nämetçik? Agdasan gıybata barar. Fakat Allah'ını zikretden çaysyňyzy, naharyňyzy ya gowy gurrundan, din gurrundan edewerin. Selallik wagty dokususa selallik iýme kaňyz, agranma kaňyz. Hatmen dua edin. Allah'ınız bilen halwet edin. Howlukmanjyk başarsaňyz gözüňizden ýaş akdyryň. Gözden ýaş akmasa da aglaýarlary meňdeseňiz de Hudaý üstüňize rahmat dökjekdir. Halwatda gözüňden ýaş akmasa da aglaýarlyň adasyny çykarmak da Peygamberimiz aýdypdyr. Aglaň diýipdir halwat ýerde. Aglap bilmeseňiz, agdy burnuňyz bir ýygnaň, bir aglaýan ýanak bolup Hudaýdan diläň diýipdir. Üstüňize bereket ýagar. Üçüncüsi selallikden sonra erti namaz. Agralyp da mescitten galamaýlyň. Elhamdülillah köplerçe mescide daňatsandan 10-15 dagyga geçirip adan çekýärler we basym qamat diýip de okulýar. Oňam gün okuyança zikre otursaň bir hac bir umre eden ýaly ola Peygamberimiz sogaby wa diýipdir. Gün okmaka ýatanyň menen günah däldir. Namaz okyp bir towara ýatmak günah diýäli. Günah däl. Gün okuyança ýatmasaň baryndan gowy, o belli bir zat. Emma gün okmaka ýatanyň menen günahkar bolmaýan. Üçüncü sürgünertan wagtlary. İşe gideňizde ya öýde de bolsa, fakat dilimiz zikirde bolsun. Ferişte ýanak bolup Allah'ny zikretip gideýliň. Arada tutýarsamy, dilimizin de aradasy bolsun, kalbimizin de aradasy bolsun, gözümizin de aradasy bolsun, kulagymyzyň da aradasy bolsun. Nämetçe karamış, eliňe tesbih alsaň al, oňa riýakarçylyk diýen nädirle? 3 hefte mundan ozur geçendir. Öz zikriň menen Allah'ny çağırmaň menen bol. Öýlen istirahat etjek bolňdy. O gaýtýançaň Allah'ny zikretde, keýfetde ferişte ýanak bolýar. Bir wagt sürünerten gaty gyzyp ýa hawaň nahoş bolup, men mesele aýtjak däl. Mesele awala bir kitap badyr, felsefe we ahkam-ı ruze diýip, ondan sonra da ertilerde 9-10-na we ikindi ben akşam aralarda Ramazan aýda 5 saate inşallah musellet jogapku ahunjallardan guşyň maşynda oturjaktyrlar. Mesele pişgelli derro sonra bermeli inşallah. Ýöne bir umum bolýan zat üstünden suw guýsaň sürünerten agdyň açylýan däldir. Türkmeniň arasynda kelläňe suw guýsaň, üstüne suw aktyrsaň, duş alsaň, hammamy ýerden agdyň açylýar diýilýän bir gurrunma, oň men agdy açylýan nädir? Emma agdy açar wagty. İnşallah gayrat edin. Hurma ya bir içerim suw ya bir çay bilen agdyň açýan mescide var, cemaat bilen akşam okuýaýlyň. Bir wagtda akşam namazyny önçe agdy açarlyk bir zat iýseň de şunu raýat edin. Akşam namaz okuýmakaň bir agdyňy çaýkaň ya meswak gurun ya bir barmak çekin. Onu bir zat
çamçym edip akşama baryan, namaz okuyup dukanı diliniz bulap dursanız, namazı huşudan ayırar, bereketten ayırar, näme okuyanınız bilmersiniz. Peygamberin sünnetidir. İyi biçenden sonra namazı durmaka, ağzına bir misvak vuryamıştık Resulullah'dan. Hi olman barmak çekin, bir ağzına çaykak kalın. Näme okuyanınız gowy bilersiniz. Akşamdan sonra muhim ağdaçarlığını alıvermeli. Aham ağdaçarlıktan önce cemaat bilen ikindi ve akşamları üyüşüp oturulya. Hay ina sogabın almalı vakti gün yaşmaka aradan o da bu güllerde onun gowunu görjek bolup gıybatına hava verip töhmetine hava verip kisemizin eteginde şippemme sogapları yeri koyamayın. Onun güldürecek bolup onun hava diyecek bolup içimiz soğutacak bolup ya bidatlı bolmadı. Qaw kepten aydın Resulullah'ın yaşayışından bolsun, diyanattan bolsun, İslamiyettan gördüň bidatladan gurrun ýok dem. Tesbihin Allah ya mescide ya bir kenarda keyfetde Allah'ın zikretde otur. Näme gurup boş peýdasız gurrundan. Aham tarawih namaz. Tarawih namaz asl kitapda gelişi, Peygamberin sözünde gelişi kıyamul leyl, gece namazı kıymak diýdi. No tahajjud namaz hesabyna. Kıyamul leyl Hazreti Ömer'in zamanında tarawa okuýarlaryny köplerçe selallik wagty ýetirýänmişdikler. Selallik wagt bolyp barýaka bir ýöne bir daçyk ýer ýanyk, bir suwja içer ýanyk wagt goýup selalligip ýene erti namaza gelýänmişdikler. Bir 20 rekat onu näme okuýanyny belli etmäni mübarek aýyň gijelerini beýtmäýin. Ey imamlar, bizim kefimizi eşitse de kabul etip görmerler. Hudaý üçin aýtýan. Ahunjan bolsaň, ahunjan, qarijan, mollajan, Allah'ın azamatynyň önünde durup okuymaly. Hudaýyň huzuruna durup okuymaly. Bu ýerine ýetirip okuymaly. Näme iki nefere hawa berip güldürjek bolup, iki nefer meň meçidime kän gelýär diýdirjek bolup, näme okuyanyň belli etmäni geçirmeli. Bir çarwa adam, goýuny sünnet adam mesçitde namaz okuyupdyr, Peygamberimiz oturanmışdy. Namaz okuyup Peygamberin ýanyna gelipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Qum salli fe inneke lem tusalli." Bir gaýta okuýup diýipdir, sen namaz okuyan hak edipdir. Salatym okuyupdyr. Oň salatymy şu zamanyň gydan nada jahildir ýoksa. "Qum salli fe inneke lem tusalli." Bir gaýta okuýup diýipdir, sen namaz okuyan hak edipdir. Tarawa namazy jahil okuýaýlyň. Aham inşallah akşam yatmak hakda yine zikredip salavat okuyup perişte yanacak bolup ukağa şingideylim. Ahirki jasta Ramazan aýynyň içinde Ramazan aýynyň hormatyny gaty tapşyraylyň. Ozallarda da kän agdalya meriz bolsa doktor agdan aç diýipdir. Ya gowrelden anamışdyk, ya çagasy barmışdyk, ya medesiniň gurruny barmışdyk. Agda açyk dem, gaty hormatyny saklasyn. Hiç kime belli etmesin. Hiç kime. Marizmişdik, udurvamışdık. Her ýagdaýda bolsun. Hala agdy bekli bolsun, hala agdy açyk bol. Ramazan aýynyň hormatyny tapşyryp durýlyň. Ogulgyda, çagalara, döwrümizäkilere mesjitde hormatlamak hakykat imandyr. Allah Taala saglyk bilen, bereket bilen, şol din aýdýa Ramazan aýda magfiretdir, rahmatdir, otdan azatlykdyr. Hudaý hemmäňize nesip etsin şonu inşallah. Bir alham üç kul huvallah falaq we nas hoş okuýaýlyň, ötelleň ruhuna iyil güne bahşedip doga edip inşallah okuýberin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Üsbcan molla çarqylan ilahi amin. Hawlukmançyk doga eder. Kan doga eder ýelle we hatmy Qur'any Kerimle we salawatlar we ilahi amin. İlgun watan parahatçylyk bolsun, emniyet bolsun jan Hudaý. Agdy birlik bolsun jan Hudaý. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Bereket bolsun, sahabat bolsun, kanaat bolsun. İman abire ýürüp durunja. İlahi amin. Amin ya mucib. Amin ya erhamer rahim. Müşküllü doğullun müşkül ansat bolsun. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mucibet da'avat. Amin. Allahümme amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Gayrat edin.